Emma musulman dogan, ol la ilahe illallah düşünmänsoň, Pygamberimiz aýdypdyr-da, iki jamaat bar zenanlardan men iki jamaat bar diýipdir. Sinfani min ummeti. Iki jamaat bar men ummatymdan göremaksylar, lam arahuma. Men göremaksylar indi. Ne yapar? Biri erkeklerden, biri zenanlardan. Erkeklerin elinde bir sowa erkeklik boljak diýipdi. Elinde gamçy boljak ki bil bakar, sygryň gurugy ýalak diýipdi. O zalym patyşany da horlamaly. Şu zamanyň hatçy dakanam bir emza hakyna hak diýen adamy da horlamaly. Jennete girjek ýaşyda diýipdir. Jennetiň ýiti şem burny hak çekýär. Jennetiň ýiti 500 ýyllyk ýerden gelýär. Şu iki jamatyň burny jennetiň ýiti hak çekýär. O bir jamaat zenanalardyr. Kim ýa Resulullah? Nisaun kasiyatun ariyatun mumilat. Zenanalar iki könegi bar, ýalaňaç meýil etdirýär diýýär. Könegi bar, ýukaç, aňyrsy bärsi bolupdy. Ýa könegi bar, galym, aňyrsy bärsi belli bolupdy. Nisaun zenany kasiyatun könegi bar, Aryýatun ýöne ýalaňaç ýöne. Hok ýalaňaçyň hökmünde. Mailatun mumilat meýil etdirýär diýe. Ýürek dogry bolsun. Ganymat bolsa bolar. Musulman dogan, La ilahe illallaha ters köýnek geýdirmek. Aýdym saz gulak asmak La ilahe illallaha ters. Telekepilim gözlemek ygrarymyza ters, ygrar etdir. La ilahe illallah, Allahdan başga laýyga ybadat ýok, laýyk itaat ýok. Allah fakat Allaha görä bolmaly diýdi musulman doganymyz. Emma bu kelimämizi düşünmänsek bar ahim süralla barýar. O gürgen daşyň gelende alyp barýar tokaý bilen, ekin bilen, arpa bilen, bugdaý bilen, gawun bilen, garpyz bilen, goýun guzy hemme alyp barýar, alyp barýar. Bize musulman dogan şu şu kelimäni düşünmän aýdansak, külli zendigimiz bar, halal islam bolup barýar.